Dini sebeplere göre watanda ýydarlanýan türkmen bozguny Aşyrbay Bekiýew 30 awgust akşam Moskwadan Aşgabatda deportasiýa edildi. Bu arada Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy habar berdi. Bekiýew 8 ýyllap Ortiýetiň häkimetleriniň deportasiýa etmek kararyna garşy durmagy tynançypdy. Adam hukuklaryny goraýjylar onuň Türkmenistandaky ykbaly barada çynlyky alada bildirýärler. Türkmen Helsinki fondunyň habaryna görä Aşyrbay Bekiýew çarşamba günü akşam saat 11 töweregi dostuna jaň edip ýurtdan çykarylýanlygyny aýdypdyr. Onuň aklawçysy Içeri işler ministrliginiň esasy migrasiýa bölümi bilen habarlaşyp, bu maglumaty tasdiklapdyr. Adam hukuklary boýunça regional komissary hiç hili kömek edip bilmejekdigini aýdypdyr. Nowatçy prokurora telefon arkaly çykyp bolmandyr. Saat 15:30-da Aşyrbay habarlaşdy. Moskwa äkidilenligini 9 sentýabrda Aşgabat şäherine iýeriljekdigini aýtdy. Emma bu maglumat näme dogry bolup çykdy? Saat 21:00 töwereg ol kabinadan gyýyska videony ogluny berdi. Sondan soň onuň bilen ara gatnaşyk kesildi. Diýip Türkmen Helsinki fondy habar berýär we Domodedow aeroportunyň maglumatyna talgylanyp 21:25-de Ortiýetiň S7 aviakompaniýasynyň uçarynyň Moskwadan Aşgabatda uçandygyny belliýär. Aşyrbay Bekiýewiň samolyotyň içinde özüniň Türkmenistana alınıp barylýanlygyny gurrun berýän videosy Telegram ulgamynda hem peýda boldy. Bekiýew şu ýylyň baharynda tutsak edilipdi we şondan soň Sankt-Peterburgyň Krasnaye Selodaky deportasiýa merkezinde saklandy. Adam hukuklaryny goraýjy memorial merkeziniň habaryna görä Aşyrbay Bekiýew 2009-njy ýylda Türkmenistandan çykypdyr. Şondan bäri maşgalaty we 5 çagaty bilen Sankt-Peterburgda ýaşapdyr. Türkmen häkimetleri bir näçe ýyl bäri Aşyrbay we onuň dogany Täçmirat Bekiýewleri ekstradisiýa etmege gadanmaga çalyşdy. Ýurdun häkimetleri olary etnik we dini ýigrenji öjükdirmekde aýplady. Adam hukuklaryny goraýjylar bu aýplamalaryň esassyzdygyna we häkimetleriň bu migrantlary başgaça pikir üçin ýydarlaýanlygyna ynanýarlar. Bekiýewleriň ýydarlanmagy 2016-njy ýylda başlanypdy. 2015-nji ýylyň 2-nji dekabrynda Türkmenistan'yň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Daşoğuz vilayaty boýunça derňe bölümi 177-nji maddanyň 1-nji bölümi boýunça oňa garşy jinaýat işini açdy. Jinaýat kodeksine göre 3 ýyla çenli azatlıktan mahrum edilmek cezatyny göz öňünde tutýan aýplamalar sosial, etnik ýa-da dini ýigrenji öjükdirmek bilen bagly. Şoňa meňzeş aýplama Aşyrbaýyň Sankt-Peterburgda ýaşaýan dogany Täçmirady hem garşy öňe sürildi. Memorialyň habaryna görä 2016-njy ýylyň 22-nji maýynda Aşyrbay Bekiýew tutsak edilip Sankt-Peterburgdaky Deslapky tutsakhana ýerleşdirilipdi. Bekiýewiň aklawçysynyň Ortiýetiň ýokary sudunda geçirilen çekeleşikde öňe süren pikirine görä aýplamalar üçin düýpli delil bolmandyr. Aýplama çaklamalara we myşmyşlara esaslanypdyr. Şeýle-de bolsa 2016-njy ýylyň 27-nji dekabrynda Ortiýetiň baş prokurorunyň orunbasary Gıda ýurtlarynyň 1993-nji ýylyň 22-nji ýanwarynda gol çeken Minsk konvensiýasynda göz öňünde tutulan düzgünlüriň çäginde Bekiýewi ekstradisiýa etmek kararyny öňe sürüpdir. 2017-nji ýylda Ýewropanyň adam hukuklary boýunça sudy Bekiýewiň Türkmenistana berilmeginiň toxtatylmagyny gazanypdy. Ýewropa sudy Ortiýetiň häkimetlerine hat ýollap Türkmenistanyň raýaty Aşyrbay Bekiýew bawatynda halkara sudynyň 39-njy kadasynyň ulanýanlygyny habar berdi. Bu madda ekstradisiýa işiniň toxtatylmagyny talap edýär. 2017-nji ýylyň maý aýynda Aşyrbay Bekiýew boşadyldy we onuň mejburi watanyna dolanmak işi toxtady. Emma Türkmen Helsinki fondunyň habaryna görä ol pasportynyň möhleti gutaranlygy sebäpli Ortiýetden çykyp bilmändir we bu onuň immigrasiýa kanunlaryny bozmakda aýplanmagy üçin esas bolupdyr. 2023-nji ýylyň martynda polisiýa oňa 5 ýyllap Ortiýede girmegi gadagan etmek barada karar çykarypdyr, emma bu karardan şikayet edilipdir. Adam hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondy gaçywatalgy soramak tertibi tamamlanmanyňa gaçywatalga gözleýän adamyň deportasiýa edilmeginiň halkara hem milli kanunlara gödek ters gelýändigine öňsü çeker. Aşyrbaýyň dogany Täçmirat Bekiýew Sankt-Peterburgda tutsaklykda saklanýar. Ortiýet Federasiýasynyň baş prokuraturasy onuň Türkmenistana ekstradisiýa edilmek meselesine teredýär diýip adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy ýazýar. Türkmenistanda täze 2023-24-nji okuw ýylynyň ilkinji gününde 76 müňden gowrak çaga 1-nji synpa okuwa barýar. Bu san 2022-nji ýylda 159 müňden hem köpdi. Bu sanlar ýurtda ilat sanynyň 7 milliondan aşandygy elan edilen soň 1-nji synpa barýan okuwçylaryň sanynyň 2 hesse azalandygyny görkezýär. 1-nji sentýabrda 7677 çaga 1-nji synpa okuwa barar. Olar aýdyň gijeler hojalyk jemgyýetiniň
düşündüren notebooklarını alarlar. Bilimli dilip adlandırılan bu notebooklar mektep durmuşuna ilkinci gedek qadam basyan çağalara döwlet başdanının adından sowut berler deyip yarım resmi Orient neşri 30. Awgustda habar berdi. Türkmen häkimetleri soňky 3 ýyl bäri 1 sentýabrda 1-nji synpa başlayan okuwçylaryň sanyny 160 000 töwereginde saklap gelýärdiler. Geçen ýyl döwlet we yarım resmi media terişdeleri 2022-23 okuw ýylynda 159 772 çağanyň 1-nji synpa okuwa barýandygyny habar berdiler. Şonda Türkmenistan boýunça 1882 sany orta mektepde 1 574 737 okuwçynyň bilim aljakdygy hem bellenilipdi. Bu sanlar ýurtda 1-nji synpa barýan okuwçylaryň sanynyň soňky 1 ýylyň dowamynda 1-2 hessa adalandygyny görkezýär. Jemgyýetdäki demografik proseslerden habar berýän bu resmi görkezijler ýurdun ilatynyň 7 milliondan geçendigi barada türkmen häkimetleriniň elan eden sanlaryna ters gelýär. Türkmenistanda 2022-nji ýylyň 17-nji dekabrynda geçirilen ilat ýazynyň netijeleri şu ýylyň iýulynda elan edildi. Şonda adatlyň ýagdaýy bilýän we bireginden garaşsyz bir näçe çeşmesi Döwlet Statistika Komiteti tarapyndan neşir edilen sanlaryň sypaýçylyk bilen aýdylanda çiğşirilendigini we ýurdun ilatynyň hakyky sanynyň hatda 4 milyona da ýetmeýändigini aýtdylar. Ýatlasak iýul aýynda adatlyň Lewapda habarçylary mektep muallimleriniň 6 ýaşly çağalary mektebe ýazdyrmak üçin öýme-öý aýlanýandygyny habar berdiler. Habarçylarymyz muallimleriň öýleri aýlanmagynyň mektebe ýazylýan 6 ýaşly çağalaryň az bolmagy bilen baglanyşyklydygyny hem aýtdylar. Muallimler maskalada 6 ýaşly çağalaryň bardygyny ýa ýokdugyny soraýarlar. Soňra çağalaryň dogluş şahadatnamalaryny görkezmegi haýyş edýärler. 6 ýaşly çağalaryň enatalaryndan mektebe baryp olary 1-nji klasa ýazdyrmagy haýyş edýärler. Dip habarçymyz aýtdy. Şonda Lewabyň döwlet idaralaryndaky şol sanda bilim ulgamyndaky çeşmeleri ýaşaýyş derejesiniň düýpli erwetleşmeginiň çağı doguluşynyň peselmegine sebäp bolýandygyny hem bellediler. Şeýlede geçen okuw ýylynda Azatlygyň Lewapdaky habarçysy 1-nji synpa okuwa barýan çağalaryň sanynyň azlygy sebäpli meýilleşdirilen 3 synpdan biriniň goý bolsyn edilendigini habar beripdi. Türkmenistan 17 ýyl çemesi wagt bäri ilat sany barada resmi maglumatlary çap men gelýärdi. Adatlyň Türkmen hökümetindäki çeşmeleri munyň sebäbini ýurdun hakyky ilatynyň çak edilişinden has az bolmagy bilen düşündiripdiler. Daşoz welaýatynyň polisiýasy tebiplere çağalary sünnet etmegi gadany edýär diýip Türkmenistanyň Kronikasy neşri habar berýär. Azatlyk radiosynyň Mary welaýatyndaky habarçysy Sewitde çağalary sünnet edýän tebipleriň tasga almandygyny, hatda öýlerde sünnet amallaryny berjaý edýän lukmanlara diplomlaryndan mahrum edilmek howpunyň awanýandygyny aýdýar. Täze-wazir owasyny etrap polisiýa işgärleri bir öýde sünnet toýunyň geçirilýändigini bilseler şol ýere gelip ene atalardan operasiýany kimiň ýerine ýetirendigini aýtmagy talap edýärler. Tebipler duýduruş bilen goýberilip bilinýär. Ýönekäte olar jerime tölemäge mejbur edilýär. Dilip garaşsyz neşiriň 29 awgustda çap eden habarynda aýdylýar. Türkmenistanda adatça oglan çağalary sünnet etdirmek möwsümi ýylda 2 gezek, bahar we güz pasyllarynda badalýar. Türkmenlerde oglan çağany sünnet etdirmek dini däp desurlar esasynda amal edilýär. Mary welaýatyndaky habarçymyz Sewitde çağalary sünnet edýän tebipleriň tasga almandygyny, sebäbi olaryň bu amaly ýerine ýetirendigi üçin tusaw edilmek howpy bilen ýüzbeýiz bolýandygyny aýdýar. Ol öýlerde sünnet amallaryny berjaý edýän lukmanlara bolsa diplomlaryndan mahrum edilmek howpunyň awanýandygyny belleýär. Mundan ozal adamlar tanış lukmanlarynyň öz ýany bilen medisina enjamlaryny we serişdelerini getirip çağany sünnet edip bermegi haýyş edýärdiler. Ýöne häzir bu mümkinçilik hem aradan aýryldy. Sebäbi inne öýlerde sünnet amallaryny berjaý edýän lukmanlara diplomlaryndan mahrum edilmek howpy awanýar. Ya da olary uly möçberde jerime para töretdirilýär. Dip ýagdaýlardan habarly yerli lukman habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz bu gadançylyň gruply maşgalalara tas degişli däldigini, lukmanlaryň olaryň öýlerine barýandygyny we çağalaryny sünnet edýändigini hem aýdýar. Garaşsyz neşir tebipleriň aglabasynyň sünnet etmegi öz-özünden öwrenendigini we enatalaryň muňa düşünýändigini, ýöne muňa garamazdan olaryň hassahanalara dälde tebiplere ýüz tutýandygyny hem belleýär. Munyň däp desur we olaryň hyzmatlarynyň hassahanalardaky operasiýadan has arzan düşýändigi bilen baglanyşyklydygy aýdylýar.
TV we oğlan çağanyň aşagyny goýulan 2 ýaşsagyň biri bir rubaşka we 100-150 manat aralygynda pul berilýär. Bu amal hastahanada muht ýerine ýetirilýär. Ýöne olar operasiýadan soňky bejergi üçin dezinfeksiýa, sowuklugy hem melhem ýaly serişdeler üçin 32 manat 70 teňe we 7 sany ýörite içki geými üçin 40 manat alınýar. Şeýle-de hirurga 200 manat möçberindäki resmi däl tölegi tölemeli we çäräniň hormatyna ähli bölüm üçin palaw, çörek, birnäçe çüýşe arak we alkogolsuz içkileri getirmeli. Dip neşir belleýär. Mardak habarçymyz hem Sewitin hassahanalarynda çağalaryny sünnet etdiren enatalaryň aklyk diýip Lukmanyň eline 200 manat, kätede 100 manat, şepaat uyasyna 20 manat berýändigini aýdýar. Azatlyk ýokurda beýan edilenler barada Daşowdyň we Marynyň saglyk bölümünden hem de polisiýa müdürlüginden kommentari alyp bilmedi.